Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam gaderli iyleşler. Bugün bir Jevir Uren Jeren adı bilen odol efire verilen gepleşigin baş kahramanı. Şonu öz başından geçen ağır kulpetler varada gurrun veren Jeren bilen göskönü bizim Erkin Türkmenistan adı verilip platformamızda duruşuyar. Jeren salam, hoş geldiniz. Salam, hoşmusun? Indi gadarly iyleşler. Bir gysgazyk öňünden giriş ökmünde aýtsakladım. Bu waka barada Jerenin başyndan geçen agar kulpetler barada ilki bolup türkmen okuyucularına, dinleýijilerine, tomoşaçylaryna habar beren Nur Muhammed Annaýew. Sebäbi Jeren öz başyndan geçen wakalar barada faktlar bilen maglumatlar bilen Nur Muhammed Annaýewa ýüz tutýar. Onun Nurum şol barada ýürüýte gepleşik geçirdi. Ine şoň esasynda da şol gepleşigi geçiren Nuryň hemde Jerenin öz razylygy bilen bizem bu barada gepleşik berdik. Ýöne Jeren mundan bir habardyr sebäbi Nury daşary ýurtlardaky ähli medeniýet organlaryny şol sanyna türkmen opozisiýon hemde erkin saýtlara, radio kanallara ýüz tutdy. Şoň esasynda da bizem gepleşik berdik. Inni Jeren öz başından geçen wakalar barada gelecekler gepleşiklerimizde habar verir. Bugünkü bizim esasy üns berjek temamız Jerenin şol 10 ýaşlyja gyzjagadynyň jynsi ellerilmesizligi hakyndaky hukuklarynyň bozulanmagy bilen bagly wakalary hem faktlary üns berjek. Şu bozulmalara yol veren adamlar Türkmenistanyna elbette egerde bu faktlar tasdik bolsa, suutda onu jinayet jogapkärçiligine çekilmek hukuky bar. Yani hukukum dälle şoň şeýle jezasy bar. Dogrusyny aýtsam, günläp aýtmaly bolsa. Inni Jeren onu birinji şeýle Akmamedov diýen adam siz oň bilen baş goşoňuzda, ol sizin ikinji maşgalaňyz bolýar. Şoň bilen siz kanuny ýagdaýda durmuş gurdyňyz şeýlemi? Ýa-da dine türkmen nikah esasynda-my? Misken Akmamedov. O misken. Biz oň bilen Türkmen nikahdan geçdikde edil zaks meselesinde arda verdikde ýöne geçmeli. Güne barylmady, şu wakalar boldy. Zakstan geçilmedi. Arda bilen ýüz tutdukdy. Emma dokumentini näme miskeniň adwokaty taýinlady. Ýüz tutuldy. Ýöne barmaly, barylmady şu zatlar boldy. Doğru. Elbette bu edil häzirni işler şeýle derejä ýetenne bu zatlar bir hili atrisator rol oýnaýar. Men pikirimçe ýani gepleşikden öňürde eden gurrunmyzda siz näme diýdiňizde? Prokuratura maňa şeýle diýdi. Ol sizin mesken sizin kanuny äriňiz däl, şoň üçin sizin ol barada bir ýakymsyz zatlary aýtmaga da hakyňyz ýok diýen ýaly şeýle maňa duýduruş berdiler diýdiňde. Ondan görüşüňiz ýaly şu öz watynyna kanuny nikahdan geçmediňiz, ýani zaksdan geçmeýänligiňiz sizin nikahyňyzyň garajdan döwlet hukuknama derejesinde tasdiklanylmadylygy, nikah hakyna şahadatnamanyň alınmadylygy bu inni häzir atrisator negativ rol oýnap başlaýar. Şoňa düşünýärmi? Hawa düşünüp berler töweleme prokuraturada edil jenaýetkäre çäre görmeli bolanyna emme zat o gapdaly bolar ýa-da bize gapdaly bolanyna da bizinki näde dogry çykaýar, biz öz hakkymyzy talap etsegem bizinki ters bolar. Doğru, Jeren. Ýönünni bizim bugünkü gurrunmyzda bir häzirlikçe sizin öz ýagdaýyňyz bilen bagly bolup geçen wakalary soňa goýup biz sizin gyzjagadyňyzyň hukugyny goramakçy. Şonuň üçin gyzjagada gerek gelenine
ol senin nikahdan kanuniyada geçenliğini ya geçmeyenliğini hiç il rol oynanır. Yine men şonu aytmak üçün başta fakty tasdik etmek istedim. Gyýjagada gerek gelenine Türkmen nikahından geçenen bolsaňyz, egerde şoň şaýatlar bar bolsa, piyada kadylar gatnaşan bolsalar, öz razylygyň bilen şoňa durmuşa çykan bolsaň, ol meskenem öz razylygy bilen sizi nikahdan geçenine öz aýaly hökmüne kabul eden bolsa, sizin gyýjagadyňyzyň hukuky 100% gorulýar. Ol çağa konvensiýasyna laýyklykda ähli derecede nikahda bolupmy o ýagdaý, nikahdan daşarky ýagdaýda bolupmy ol rol oýnanok. Oň ähmiýeti ýok. Şol konvensiýa çağalar konvensiýasyna Türkmenistan 1995-nji ýylda gol çekdi. Saparmatny ýazyp gol çekdi. Ol konvensiýa, şol konvensiýa laýyklykda da sizin gyýjagadyňyzyň ähli hukuklary doğru derecede gorulmaly. Inni sizin berýän maglumatlaryňyza görä ol hukuklar, çağan hukuklary gorulmandyr. Tersine şol Mesken Ýagdyýewiç Akmamedow diýilen kişi sizin 10 ýaşlyja gyýdyňyza göz dikipdir. Hemde eger men ýalňyşmasam, diňe göz dikmek däl, ol käbir yaramaz hareketlere de yol veripdir. Şo arada iki ayda aytaňyz. Nähili bodulmalary amala aşyrypdyr şol adam. Gyýdymyň bir gyýdylyk ýerine durdy. Ýöne öňkü gyýdym däl. Öňkü gyýdym däl. Öňkü ýar gülenok. Öňkü ýar oýnanok. Öňkü çağa däl. Doğru. Inni şol gyýdyňyz öz dili bilen aýdan faktlar barmy? Nähilek şoň çağalygyna, şoň jynsi illerilmezligine nähili kast edipdir şol adam? Mesken Ýagdyýewiç Akmamedow. Hawa ba gyýdym aýdany. Gyýdym aýdany. Ýerde şoň biziň illeşlerimiz bilse o. Hawa ba gyýdym aýdany, ba gyýdym aýdany psikologdan geçirenlerime, bagçalyk etrap prokuraturada psikologdan geçirenlerine psikologlar tasdikleýär gyýdym aýtýanyň dogrudygyny. Şu meskeniň ýalan sözleýänligini tasdikleýärler. Men aýtýan zatlam detal dogrudygyny tasdikleýärler. Ýöne soň Aşgabat şäherdernäne biz ýalançymyşyp biziň aýtýan zatlamyzyň tasdygy ýokmuşyn. Gipiň ýetgäsy şu oturmaly biz. Hakymyz ýutmaly biz. Men gyýdyma deselerem men oturmaly. Jeren, baştan men häzir anyk soru berýän. Şol nähil agram bolsa, siz biziň günämizi ötüň, biziň illeşlerimiz, şol näme derejede şoň bodularny onu bilmeli. Biz gyýdyňyzyň adyny aýdan dok, oň ýüzüni görkezem dok, hatda siziň ýüzüňizden görkezem dok. Siz anonim ýagdaýda galýanyz, belli bir derejede. Şo gyýdyň sözlerini esaslanyp nämeler aýdyp boljak? Şol näme derejede bolupdyr şoň jynsi illerilmezligini? Gyýdym men bir gezek özüm gözüm bilenem gördüm-de, içil bolan soň edil oňal däldir diýip pikir etdim. Daňdan bir gezek gyýdym gujaklap otyrka. Ennamyny diňe truskasy var, içkeşigi var da. Näme etdiň bu çaň ýanyna diýsem, ayak ýoluna çykdym. Ýatyr arkatyndan gujaklap, tur geçbeýle bu jaýda näme işiň bar desem, ilki men senmi kaň öýdüp gujakladym diýdi. Soň içil bolan soň bilmän bardym diýdi. Soň meňem gyýdym ha diýdi. Şeýtdi da sapdala sapar. Ol şon şeýdi gujaklanyna dol erkek adam gyjynsa näl bolýar? Organ işläp durýar. On sam dikkerip dur. Men gyýdym hökmüne gowaran bolsa, o çağany oňal onsyn diýip berip ýatmaly. Soň gyýdym am görüň berýär. Şonda diýär sen ne öz aýynda çykanda işiň açylan işdi diýär. Elini ýa çekdi diýär tursuň içinden niýe. Arkamdan bir gatty bir zat diýip soň diýär kellämiň aşagyndan niýe bir el geçende diýär on çekdi diýär. Men çykdym da aýak ýoluna gitdim da on tapmanam gyýdym jana, esam gyýdym jana. Ýatyrda gujoklan bolup, kaka hökmünde gujoklan bolup ýatyr. Ýöne men turzy bakgaýdam da onsy dimdik durda. Kaka hökmünde gujoklayan adam onsy beýdip durmaly, 10 ýaşly çaga. Ol geçilli, o günäsi geçilli bolýar, içgile keni ýalňyşdyr diýildi. Soň bir de şu Aşgabat şäherine gidenne şo taýda
Jay görmäne realtor geldi bolen, biz gitmelik bolen, seni gidip gelay, 10 yaşmytda gidip gelýän, men ýa-da unan ýetjek dip maňa. Olam 10 yaşmytlyk olam däleken 43 myt bagtyň alýar eken gidip geljek bolsa. Şol arada da gyýdym ikisi çörek ýyp otyrdy, men türküdem soň içkisini içip başlap. Gyýdym turup o jaýa geçsek bolsa, elinden tutup aýanyň üstüne oturup bir eli bilene, birinden tutýa, bir eli bilenem jyn sorganda diýe. Barmagyny agdyna sokup bölläpdirdi, gyýdym agdyna dykjak bolupdyr. Soň jyn sorganda dyksa agyrýar diýse, çyda öwrenç diýemsin. Çıkarıp o barmagyny ýene gyýdym agdyna dykjak bolupdyr. Oň adamyň ýüregi ulansa gahar gelýärmisin, çilimjek, ýüzüni üfläp. Onsoň gyýdym aýtdy-da ogşýa bolenýa. Boynumdan doğdumdan oşya araň isi gelip dur sakallar çimp bunu gahar melya maňa mölerle menem gorkdum diye turjak boldum amany bir ele bilen gasyp aýanyň üstüne saklaýar diye stol gapdaly urlýan ödüni gapdal seretdirýär bolun buduma diýrep dur gatyr zat diye menem gorkup beýle ursam ýene maňa mölerle diye giden soň nany medi diye diňe içdi diye içip diye şeýip diye soň men gelem soň gyýdym goý beripdir daýanyň üstünden şol saklap men aýtmana tonýanlay Seren. şu zatlar sağa psikolog gurrun berdi psikolog gurrun berdi psikolog şu zatyň tassygy tapylýa dogry diýip çykardy bagçalykda soň Aşgabatda psikologlar näme dogry diýip çykardy men bir zat düşünemokda bir ýurtda 3 prokuratura işlernedi 3 prokuraturan kam hersi bir dürlü. Hersi inni bir zatda da. Bular hersi bir dürlü çıkarya. Başta iş ağırraktı, son haf ağırdı. İş gozgolma derecede. Sonun ahirine son kısa parça nuranına çıkaramdan son. Men tersime tutup şu çıkaranlığıma gaharlar geldi. Hasan beter bizi aptal hasan beter edip bulaştırıp koydular. Hatta şondan bäri bir ýarym aý bäri gapymyza garawullanýa. Men goramak maksatlan garawullamýanlyklaryny bilýän. Men agzym ýumdurmak maksatlan garawullýarlar ony. Ýöne bir zat da ýaşly. Men çağama bu. Men çağama men gora bolurna. Doğru Ceren. Nahani men şurada aýtjakladym bar. Şu ýanky getiren faktlam şol işi eden adam. Yani Mesken Ýagdaýewiç Akmamedowyň garşyna iş bolmamak üçin yeterlik. Men şunu näme üçin senin şu efirde aýtmaňyzy ýürüýte şunu şu sebäpli soraw berdim, aýtdyrjak bolupdy. Sebebi şol häzir nemen ýanky bagtyarlyk etrawyna belki de şol Mesken Akmamedowyň ýa-da on agasy Mejlis Akmamedowyň ýa-da on kakasy täsiri bilen ýa şolaryň dogan garnaşlarynyň para peşkeş bermegi esasynda mi biz onu bilemdi o tek ya da olmasa bir garnaşlyk dostluk esasynda mi täsir etmegi bilen bagly şu zatlaryň üstüni basyrjak bolýan bolmaklary ähtimal ýöne şu gepleşik efire gidenden soň Türkmenistanyň degişli idaralary ýokary baş prokuratura onun beýlegem prezident aparady şu zatlara üns verir diýip biz umyd edýär. Sebebi biz şunu hökman ingliz diline geçirip gysgawatyň dowamyny halkara şu çağıran hukuklaryň gorayan idaralary ýetirer, Birleşen Milletler Uramatnyň degişli bölümine ýetirer. Şoň üçin hem egerde Türkmenistan biýawraçylyga uçuramajak bolsa aýlganç iş eden, çağan jynsy ellerilmediligine tokunan adamynyň tarapynda durmalylar. Goý Bayram Alyň prokuraturasy bolsun, sud prokuratura organlary bolsun, goý ol Aşgabatyň sud prokuratura organlary bolsun, bagtyarlyk etrawynyňky bolsun, tapawdy ýok. Bular hökman kanunyň tarapynda durarlar, kanunyň maddalarynyň gorawynda durarlar, hem de şu çağan hukuklarynyň gorawynda durarlar diýip men umyd edýän. Şoň üçin hem egerde siz ýene-de näme aýtmak mümkin hem hökmanly pasaw etseňiz goşmuşy aýdyp bilersiňiz. Bu wakadan bu dat bolany olşan gal edenden soň bir 20 häzir 20 ýaşydy da soň sapar gyýdyma şo hereket edenne biz Aşgabatda da 20 ýaşyna diýende haýsy aý, haýsy ýyl? 2025-nji ýylyň 25-nji
noýabrda şo wakaň bolany. Doğru. Soň biz 28 gün akşam öýe geldik Bayraman şähere. 29 günüm öýlen ara gyýdym. Ýupalýadan size wijasyny uratdym. Saçyny kesýär, kagyda gırdatlar ýazýar. Özüni asmana çykýar. Daşary kowla. Buna men şu gatnaşan bir gelinim öýde da men ýanyma gelipdi. Oňsoň bir gatnaşan tanşymyz bar. Ol şol ikisi üstüne gelýär. Menem bardym. Şeýdilerde bunu ýüpden aýran şu gatnaşan gelinim. Düşäşakdy boýundan ýüp aýryp düşüren. Şu ýazgylar için berdim men. O ýazgyny ekspertlerine geçipdirlerde ay o taýda çağa tapjanyň üstüne ýüp oýnap otyr, bir zat asyp otyrmy, dakyp otyrmy diýen. Men çağam öňe bolmanlardan namys etmänler. Men çağam ýüp oýnapdyr. Şonçaladydan soň ýüp ýadyna düşüpdir. Bilen aşak geçip duran saçyny gulagynyň düýünden näçe kessin gyýdym diýdim. Çalışmasyn nişat bermesin diýdim diýe. Ölesim belli diýe. Bu dil hakyny ýaşy ýazdım. Özüni asjak bolanma çoluşmasyn diýip kesipdir şeýle. Şol çalışmasyn diýip saçyny aýrýar. Ýazgyny çykypdyr özüň daşarda. Bu ýazgyny men berdim bolyn. Munam ekspert edipdirlerde. Ay oýnap otyrdy ýa-da men çağımyň oýnýadyna düşüpdir. Şo haramzada şo hereketler edenden soň oýnýadyna düşüpdir. Saçyny şoň üçin kesipdir gulagynyň düýbünden. Hat şoň üçin ýatrany uratdym size de dil hatyny. Ama Ceren, şon diyen adam kim? Şon adyny, familiýasyny gaýrat etdi şu efirde tut. Şon ýüp oýnap otyr eken diyen adam kim? Wezipesi näme şon? Aşgabat şäher prokuraturasynyň oturýan sülçü bilen prokuror. Atlaryna aýt şon ýaýdanma. Soltanşa sülçüň ady. Toltanşa näme? Soltanşa Çaryýew. Ola sülçü şeýlemi? Şol işaret bar Aşgabat şäherinde. Baran şol şeýle baha berýärmi? Şeýle netije çykarýarmy şo görýändaryndan? Ay ol çıkarmanlar üýüşüp Aşgabat şäher prokuraturasy bolup şo derno bölümi başlyklary üýüşüp biz baramyzdan köýde gyýdym aglaýar bolyn men gyýdym aglatmaň diýip paş etken bolyn. Soňra administrativ çäre görer gyýgarma diýen bolýar. Men gyýdym diýip paş etken. Olara men daşyma etseler o taýda bu netijeni çıkaran psikologlar, 2 tane pedagoglar bardy. 2 tane prokuror, sülçü. Ceren, psikolog bolsun, sülçü bolsun, prokuratura bolsun, eger olar kanunyň tarapynda durman, çağan hukuklaryny goraman, şeýle bir masaraçylyky, bir namart netijelere gelip bir samahylly ýöne bir toslap tapylan zatlary aýdýan bolsalar, elbetde olaň öz professional derejesi sorawasyna düşýär. Buna da ýurdun ýolbaşçylary üns berer diýip men umyd edýän. Sebäbi beýle adamlaryň sud prokuratura edaralaryna psihologiýa urundan işlemegi ýurdun howpsuzlygyna uly gorky döredýär, uly gorky salýar. Sebäbi prokuratura diýmek döwlet kanunyny ýerine ýetirýän adam. Mysal üçin Gurbanuly Berdimuhammedow ýa bolmasa Serdar Berdimuhammedow prezident ýa-da milli lider her bir sud ýa prokuratura bölümine baryp ol ýerdäki işler bilen bir-birden jikmejik tanışyp özleri baha berip bilmez. Olar şol işi Soltanşa Çaryýew ýaly adamlara ýa-da Bayramal şäherindäki Murat Muradow diýdiň şeýlermi? Murat Muradow ýaly prokurorlara, onuň Ilham Saparow ýaly sülçülere ynanypdyr. Diýmek, şu adamlar, men şu adamlaryň bir-birden häzir adyny tutýan. Bayramal şäher prokurory Murat Muradow, şoň ýanyna işleýän sülçü Ilham Saparow. Onuň Aşgabat şäher prokuraturasynda diýdiň dämi? Ýanky Soltanşa Çaryýew. Onuň psikolog hem de beýlekler şu işde çağan tarapynda durman, guman edilýän jenaýatçyň, guman edilýän zorlukçyň tarapynda durup dürlü galp dokumentler dolduran adamlaryň hemmesi Serdar Berdimuhammedowyň, ýani Türkmenistanyň prezidentiniň hem de parlamentiniň ýokary öýüniň
yol başçysy, baş tutany özü resmi şekilde, resmi görünüşde milli lider adyny göterýän Berdimuhammed ýanky Gurbanly Berdimuhammedowyň önamly ýere salan adamlar. Şolong tapşyran wezipesini ýerine ýetirmedik adamlar. Diýmek bilen hemmetine şol wezipeni önanan adamlar çäre görmeli. Olur hükman çäre görürlerim. Bu meseleni şudur şunu koymalar diýip men umid edýän. Indi siz eger mümkin bolsa bir zady aýdyn. Gyýdyňyz şu waka bolandan soň şu Aşgabatda ýanky aýdyşyň ýaly seni mysal üçin bahana bilen bir ýere iý berip şu jaýy görüp gelip iý berip ýerinde şular ýaly gyýdyň jinsy ellerilmezligine tokunan wagty soň şonu näçe wagt geçen soň aýdyp berdi şu zatlary. Şoň gyýdyň gorkman şowun aýdyp bildimi saňa? Ýa-da bolmasa wagt gerek boldymy şoň aýtmak üçin? Yok, wagt gerek bolmady. Men gelen wadyma gyýdym renki bir hileke. Bolmaňa men sınıfdaşlar zorlap adar berip başlady. Kimdiň aramyzda gokturdy bolen. Gyýdymam eje maňa da diýdi, ýene diýdi atlyşyp şey etýär diýdi. Menem polisiýa wyza berdim, ilk taksi çağırdım ýok aýdaýyn. Onu da taksimiň jaňyny aldatmady, iý bermedi. Soňra polisiýa wyza berdik. Bir 4 saat, 3 saat 40 minutda. Umum 3 saat 40 minutdan soň polisiýa geldi de. Polisiýa gelende men şo taýda wakada bolan pyçagy berdim. Bakany urun berdim. Bunu alyp gitdiler montdan geçirmäne. Biz hem gitdik de arda ýazdyk baryp. Onsoň dejurna arda ýazdyk şuňa ýagdaýdy. Ertesi gün şo taýy bagçyarly getirip polisiýa näme şo jenaýat bölüminiň başlygyny näme çağırdy geliň diýip onsoň Jeren şu berýän gurrun gyýdyň ýagdaýyna gatnaşygy barmy edil şowunky waka? O gyýdymyň wakasyna aýtdym bolyn. Bular gyýdymyň wakasyny dernejegem bolmadylar, goşjagam bolmadylar, ekspertden geçirjegem bolmadylar. Hiç zat etjek bolmadylar. Hatda şoň şu 3 tan gelen polisiýa işgärler äkiden pyçaklar hem ýok. Bagçyarly getirip prokuraturadan pyçak talap edemde ýok. Edil holgunçuk barkaýdym daýym dokuna baram daşka şahar prokuroruna. Han şu pyçakda ganyň ýeri ýok diýen bir zat bar da. Men o haramzadaň sesleri dur. Yazgıları dura. O pyçak ol men janyma kassetjek bolum şo zatlary çydaman şo taýda. Men elimden çekip alanyna barma kesildi. Pyçakda ganyň ýeri ýok diýär. Pyçakda ganyň ýeri ýok bolsa onu bilen ekspertler hem ýalňyş bolýardy. Doğru. Yine de şu sağlam ýagdaýyna gaýtyp geleli häzir biz esasy bizim ünsümüz şu çağa bilen bagly. Sizin başynızdan geçen ulu adam hökmünde başynızdan geçen zatlar hakynda bir mümkin bolsa geljekde gepleşiklerdi. Onu o arada gurrun eder. Ýöne häzir şu çağa özüni açjak bolandan soň şol Aşgabatyň Bagtyarlyk etrap prokuraturasyna ýa bolmasa Bayramaly şäher prokuraturasyna iş açıldymy şu arada? Aýratyn bolmaly, aýratyn iş bolmaly. Şol özüni açjak bolan o arada şoň şo ýüpden alkalan şaýatlan wyzy ber polisiýa çağırdylar, polisiýa geldi gitdi barıň diýip. Bardyk Bayramaly şäher näme polisiýasyna bolan. Siziň dawaňyz berkararlyk etrawyna gidip dur, berkararlyk etrap prokuratura seretdi. Şo taýyp tutdyň özüni asmasy boýunça bize degişli dälik goýberdiler. Berkararlyk prokuraturasy niýe diýerler? Şeren, berkararlyk prokuraturasy niýe diýerler? Ya polisiýa. Aşgabat şäher diýerler. Aşgabat şäher diýerler. Doğru. Sizi Bayramalyň Aşgabada uğratdylarmy? Ya şu Aşgabatda şey diýdilermi size? Yok, Bayramaly şäher polisiýa ornmasary we Pamratlyw şey diýdi. Kabul edip aldy. Wakan bolan ýerine jenaý guman edilen jenaýatyň bolan ýerine ýygyňyza gidinde şo taýda ýurtdyň diýipdir, şeýlemi? O sen gyýdyňda özüni asma sebäbi diýe, özüni asmany getiren adamyň işi diýe. Bagçyarly getirip prokuraturada gidip dur diýe, şo taýyp tutdy. Menem o taýyp bardym, ýüz tutdum. Ilhatny ertdim, saçyny ertdim, bijatyny ertdim. Bulara mişe goşarsydy ally sülçän prokuror mal ornasaram gördü. Ýöne emma bolun şo işe goşmadylar. 2,5 aý geçen soň işe goşulmadygyny bildim.
Soň näçe geçýä üstünden men adwokat tutdum, adwokat aýtdy maňa. Sen diýdi gyýdyň Bayramal şäherde özüni asypdyr diýdi. Bayramal şäher diýdi jenaýaty göz ýumyp diýdi. Bu işi diýdi bu gapdala urukdyryp goýberipdir. Bularam seni allap bu işe goşarys diýip diýdi. Bulaň etmeli zada şowat Bayramal çözmeli bu uratmalydy. Bayramal senden arza almalydy. Bu taýdyk taraplan jenaýatyň üstü ýapylypdyr diýdi. Menem muňa adwokat tutdum da arda ýazdyrdım da täzeden Bayramal şäher prokuratura ýüz tutdum. Yüz tuttum bu işin üstünden özüni asma vakatından 5 ay geçen soň ýanky sülçü maňa jogap berýär. Jenaýat alamatlary ýokdy. 5 ay soň näme alamat galysyna taýdy, näme delil galysyna gyýdym özüni asmasy meselesinde. Ondan öňkü şo derejä getirme meselesiniň suutnamalary ýetenok diýip durlar. Utanman ýüzümde seredim. Şaýatlamyza siz ýalan söýleýäňiz diýip duran adamlar. Bulardan men gowzada garaşamoklar. Doğru. O gyýdym o meselesinde. Bu niçin berýän bahan ýöne egerde kanunun garaýşyndan teretsen Bayramaly şäher prokuraturasynyň iş açma haky var. Sebäbi gyýzagadyňyz Bayramaly özüni açjak bolupdyr. Ýöne şo jenaýatyň bolan ýeri elbetde Aşgabat şäheri. Şeýlemi? Ol Aşgabat şäheri. Ýok, özüni asan ýeri aslynda gyýdymy aslaşyp gözüküp adar veren yer hem Bayramaly hem Bagçyarlyk etrafda deýişli. Ýöne özüni asan yer Bayramal şäher. Inni bular bir-biriniň üstüne oklaşdy da dernemediler şonu. Dur, Serem durun häzir. Men ýadymda ilki bilen ol Bayramaly şoň jynsy ellerilmeliligine tokunan ýeri Bayramaly. Oň men içgili bolup, içgililigim sebäpli bilmän edipdirim zat diýmesi ol kanunyny jenaýaty agyrlaşdyrýan hadise hökmünde baha berilýär. Oň içgili bolanyny oň jedatyny ýa günahyny ýeňilleşdiren ýok. Tersine agyraldyýar. Ine şunu da Bayramal şäher prokuraturasy hemde Aşgabat şäher prokuraturasy we Baltyarlyk prokuraturasy hem polisiýasy şunu ünsürer diýip men umyt edýän. Sebäbi içgili ýagdaýda şo sebäpli bilmändirin diýmek ol jedany ýeňilleşdiren sen günahyny agyrlaşdyrýar. Ondan inni dogry aýdýan jeren. Ol Bayramaly ilkinji gedek sizin gyýdyňyzda tokunupdyr. Soňam Aşgabatda tokunupdyr. Şol sebäpden bir jenaýatyň alamatlary iki şähere bölünýär. İki tane bir döwletiň prokuraturasy, prokuratura diýmek döwletiň oňrubasy, hukuk meselesinde. Şol döwlet kanunlarynyň saklanmagy, adamlaryň, grajdanlaryň hukugynyň gorulmagy meselesinde hem döwletiň hem jemgyýetiň howpsuzlygy meselesinde prokuratura döwletiň ähli yerine yetirmeli işlerini hökman yetiräýmeli edara. Indi şoň üçin elbetde ol nime dip biler. Ýani iki prokuratura tapawdy ýok. İki şähere bölünse jenaýatyň alamatlary olar derrew ikisi habarlaşyp otaýda da Bayramalyda da Aşgabatda da iş golgap bilýärler. Egerde şonu etmedik bolsalar bu taýda jenaýatyň iki şäherde de edilmegi diňe olar üçin bahana öwrülipdir. Şol sebäpden men pikirimçe egerde döwlet edaralary, ýokary prokuratura ýa-da prezident aparaty bu işi ünsürse onu ansatlyk bilen bu ýalňyşlygy hemde jenaýata geljekde jenaýata getirip biljek agyr hadiselere tiz açar diýip edýär. Inni şu taýda ýene bir soraw bar. Şu häzirki ýagdaýda sizin ýüz tutan sud prokuratura edaralaryny hem Bayramaly hem Aşgabatda. Şeýlemi? Bayramaly ol Bayramal şäher prokuraturasy, Aşgabatda da hem şäher prokuraturasy, şäher polisi, ondan Baltyarlyk etrap polisi şeýlemi? Ya Baltyarlyk etrap prokuraturasy hem şu işe goşulan. Şol başda Bayramal şäher polisi boldy. İş geçdi, soň Bayramal şäher prokuratura geçdi. Soň o taýda öňkü sapar habaryňyz bar, näde iş ýapylandygy, kime näme bolanyny. Ondan soň biz Aşgabatda alyp gitdi bol bärden, taýdan üýden uzaklaşdyryp bärde ýaşarlygymyz galmady. Soň Bagçyarlyk etrap polisiýa geçdi bu iş. Şo taýda bolan waka boýunça, ol soň aňyrda hesaplan gaýtalanan wakasy üçin
Olaram 8 gün soň işi prokuratura kabul edip aldy, ondan kabul edip almady. Bagçalyk etraf prokuraturasy olaram bir 2 aýdan ograk dernediler. Ondan soň hemme mesele yapyldy. Soňdan soň men ýygyder ýazmam dowam etdim. Prezidentska parada için ýazdym, generalna için ýazdym. O soň hemmesinden maňa gelýän jogap aýlan ýa-da hemmejesi urukdur ýa bagçalyk etraf prokuratura berýär. Ondan gelýän jogap şu öňkü berilen jogabyň nusulary. Soňam Nuranyň nemesine platformasyna çykyş edilenden soňam Aşgabat şäheri çağırdylar meni. Aşgabat şäherinde bir gezege çağırdylar. İkinji gezek telegramma bilen çağırdylar. Üçüncü gezek mailime jogap hatym berdiler, iş ýapyldy diýip. Doğru. Olsaň şu Aşgabat şäherim prokuraturasam dernedi şonu. Dernemedik, ýer galmady. Şol eşitilmeli adam bolsa eşitildi, bilmeli adam bolsa bildi. Çözjek bolsa çözere. Wagt boldy da men eşitmän galypdyryn diýen ýok da şurda. Doğru. Inni üstadın gepleşigimizin soňuna golaýlady. Bir 2-3 minut wagtymyz galdy. Men tekrarlajak lazım. Biz şuň jerenin gyýjagadynyň şu wakalar bolanyna 10 ýaşynda, soňra 11 ýaşyna ýeten wagty ýene de oň jynty ellerilmezligine tokunulupdyr. Mesken Akmamedow tarapyndan. Şu işin ýalňyşlyk bilen ýapylanmagyna ümit çeketim gelýär. Bu iş yapılmalı iş değil. Bu iş ýokman dernelmeli iş. Tapawdy ýok. Onu egerde prezident aparaty tawşyrsa, Aşgabatda da seredilip biliner, garalyp biliner bu işe. Bayramalla da garalyp biliner. Aslında bular ikisi bilelikde işlemeli. Ve cinayet iki şähere bölünüpdir. İki şäherde de cinayetin alamatları var. Şoň üçin elbette bu iki prokuratura bilelikde işläp, iki polis bilelikde işläp, ol bir döwletiň polisi afdyn, bir döwletiň prokuraturasy. İkisiniň hem goraýany bir döwletiň kanunlary. Şoň üçin bir-birine ýapmalylar. Bular bilelikde işläp, işi soňuna çenli ýerine ýetirmeli. Biz elbette bu işin barşy bilen gyzyklanýar. Hem de yakın günlerde bu işin jikmejigi halkara kuramalarına barıp yeter. Eger de Türkmenistan öz prezidentinin, milli liderinin awraýyna hormat goýan bolsa, diňe dille dälle doğrudanam hormatly adamlar hataplayan bolsa, bu iş yakın günlerde täzeden gowalar açylar hem de yerine yetirler. Çekmeli adamlar cezasyny çeker diýip umid edýän. Jeren ona bugünkü birin gepleşigimde gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Bir sizin öz başyňyzdan geçen ýagdaýlar barada indiki gepleşiklerimizde, tomoşaçylarymyza, ýylyşlarymyza habar bereriz. Sağ olun, Taňra alkasyn. Bile alkasyn. Gadyrly dinleýijiler, şunuň bilen biz bugünkü gepleşigimizi geçirip gotarýarys. Ýene de efirde duruşýança hoş, sag bolun.